Gepleyer Azatlyk radiosyň. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 3-nji noýabry hepdeniň anyny güni eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. İslam Döwleti adly ekstremist topar 3-nji noýabr deden beýanatynda New Yorkda ýük ulagly hüjümi amala aşyryp 8 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümçini halifatyň eskeri atlandyrdy diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşen topar Site Intelligence Group habar berdi. 29 ýaşly Özbekistanly Sayfullo Saýypow 31-nji oktýabrda New Yorkda bolan hüjüm bilen baglylykda hüjümçi bolmakda aýplanýar. Prokurorlar Saýypowyň Islam Döwleti toparynyň täsiri astynda hüjümi amala aşyranlygyny boyun alanlygyny aýtdy. Polisiýa Saýypowyň Islam Döwleti toparynyň instruksiýalaryna eýren bolmagyna meňzeýänligini bellädi. Sudyň dokumentlerine görä Saýypowyň mobil telefonunda Islam Döwleti toparynyň müňlerçe propaganda suraty we videosy tapylypdyr. Gepleyer Azatlyk radiosyny täzelikler dinleýärsiňiz. Adam hukuklaryny goraja halkara guramalary Türkmenistanda grajdan aktivistlerine görkezilýän basyşlary ýazgyryp çykyş etdiler. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy guramasynyň ýolbaşçysy Farid Tuhpatulynyň ejesiniň jaýynyň daşlanmagy baradaky habaryň ýany Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi memorial guramasy Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy we Türkmenistanyň hukuklary we azatlygy adly gurama bilelikde beýanat ýaýradyp Türkmenistanda tanqid bilen çykyş edýän adamlara täze haýbatlaryň atylmagy we olaryň ýyzarlanmagy baradaky maglumatlaryň alydalanma döredýänligini bellediler. Habar berilişine görä oktyabr aýynyň 28-inden 29-na geçilen giýje Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy toparynyň we Türkmenistanyň Kronika adly nesriniň redaktory Farid Tuhpatulynyň ejesi Türkmenistanyň ýaşaýjysy Halida Izbastinowanyň daşugdaky öýü nämäli adamlar tarapyndan daşlandy. Jaýyň aýnalary döwüldi. Hüjümiň netijesinde 76 ýaşly Zenana Zeper ýetmedi. Emma onu gorkuzdy we tit kömegiň çagyrylmagyna zerurlyk döredi. Bu hadisanyň ýany başlanan derňebiň netije bermänligi beýanatda bellenýär. Halkara guramalarynyň beýanatynda Halida Izbastinowa edilen hüjüm Türkmenistanyň häkimetleriniň öz adyna edilýän tanqydyň öňüni almak boýunça edýän finansiýaklarynyň dowamy bolup durýanlygy bellenýär. Türkmenistanda grajdan aktivistleri Galina Vertyakova garşy basyşlaryň güýçlenenligi, Galina Kucherenkonyň, Natalya Shabunsyň şeýle Azatlyk radiosynyň habarçylary Sultana Çylowanyň we Hudaýberdi Allaşowyň gödökçüligi astynda saklanýanlygy, Azatlyk radiosynyň ýene bir habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň tutsaglykda galýanlygy bellenýär. Aktam Özbekistanyň raýatlaryň Birleşen Ştatlara sapar etmäge gadagançylyk girdilen ýurtlaryň sanawyna girizilmeginiň ehtimallygyny aradan aýyrmaýar. Bu barada Aktamyň metbuat wekili Sara Sanders 1-nji noýabrda jurnalistlere aýtdy. Biz häzirki wagtda muňa çagyrmaýarys, emma biz elbetde muny aradan aýyrmaýarys diýip Sanders belledi. 31-nji oktýabrda New Yorkda 8 adamyň ölümine sebäp bolan hüjüme sebäpkär bolanlygy habar berilýän 29 ýaşly Sayfullo Saýypow Özbekistanyň raýaty. Kiýewiň sudy Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň hökümetini tanqid edenden soň Ukraina gaçyp çykan gazak blogerini 2 aýlyk tutsak etmek barada karar çykardy. Gazakstanyň häkimetleri Janar Ahmediň öz ýurduna tapşyrylmagyna garaşýar. Savçynka tarap sudynyň 2-nji noýabrda çykaran kararyna görä Janar Ahmed 60 güniň dowamynda tutsak astynda bolmaly şeýle onuň ekstradisiýa edilmegi hakynda karar çykarylypdyr. Janar Ahmed Gazakstanyň ony hilegerlikde aýplap tutsaklyk hakynda eden talabynyň esasynda 21-nji oktýabrda Kiýewde tutsak edildi we başda ol 18 günlük tutsaklyga hökm edildi. Bloger Janar Ahmed mart aýynda özüniň 9 ýaşly ogly bilen bilelikde Gazakstany terk etmegine öz howpsuzlygy bilen bagly howatyrlanmalaryň sebäp bolanlygyny habar berdi. Ol özüne garşy gozgulan işi siýasy matlapla atlandyrdy. Soňky ýylda adyndan Gazakstanyň siýasy we raýat aktivistlerinden 4 adam Gazakstany terk etdi. 18 milyon ilatli nefti bay Gazakstana 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy galy bäri ýolbaşçylyk edýän 77 ýaşly Nursultan Nazarbayew garşy pikirde çydamsızlyk görkezip gelýär. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Aşgabat türkmen gazyny urtiýetiň üstünden günnäger Ýewropa aktarmagyň mümkinligini aýtdy. Bu barada Reuters habar gullugy ýokary derejeli türkmen resmiýetiniň sözlerine salgylanyp maglumat berýär. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Moskwa geçen ýylyň başynda Türkmenistanyň gaz satyn almagyny bet edipdi. Urtiýetiň türkmen energiýasynyň importuny togtatmagy türkmen gazynyň ýeketäk alyjy hökmüne Hytaýa satylmagyny getirip, nagd girdeji ýetmezçiligi sebäpli Türkmenistanyň ykdysady gowuşgunsuzlyk döredipdi. Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Murat Arçaýew Aşgabatda geçirilen energiýa konferensiýasyna urtiýetden alyjy derek türkmen gazyny tranzit geçirji hökmüne peýdalanmagyň mümkindigini aýtdy. Ýöne ol häzirki wagtda bu meselede Moskwa bilen nähilidir bir gepleşik geçirilmeýänligi dogrusyny maglumat bermedi. Biziň demirgazyk sary işläp duran gaz geçirji ulgamlarymyz bar. Türkmenistan şol gaz geçirjiler arkaly urtiýeti we gyda ýurtlaryna ozalym tebii gaz eksport edýärdi diýip Arçaýew Ukraina ýaly ýurtlary gödüňini tutup gurrun berdi. Egerde gaz satyn aljak döwletler we tranzit ýurtlar bilen özara ulalaşyga barylsa, häzirki bar bolan geçirjiler arkaly Türkmenistanyň tebii gazy gyda ýurtlaryny we günnäger Ýewropa aktarylyp biliner diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Galibertede Türkmen resmiýetiniň bu çykyşy ýakynda Rus prezidenti Vladimir Putiniň Türkmenistana eden saparynyň iýi ýanyna gawat geldi. Şol pursat energiýa ekspertleri saparyň dowamyny gaz meselesiniň agdyklyk etjekdigini çaklasalardy, resmi maglumatlarda bu barada nähilidir bir gepleşikleriň geçirilenligi dogrusyna habar berilmedi. Türkmenistan her ýyl 70 milliard kub metr gaz öndürýär. Munun ozal ortiýet şol mukdaryň 40 milliard kub metrini satyn alýardy. Ýöne geçen ýyl Türkmenistanyň gaz eksporty bary ýogy 37,13 milliard kub metre deň bolup, onuň 29,14 milliard kub metri Hytaýa aktaryldy. Şol bir wagtyň ödünde Türkmenistany, Irany, Azerbaýjany, Ermenistany we Türkiýany öz içine alýan gaz gatnaşyklary hem dirjenýär. Mysal üçin oktýabr aýynyň aýagyna peýda bolan käbir media maglumatlaryna soňky döwürde Türkmenistanyň öz gazyny swap, ýagny alış-çalış arkaly Iranyň üstünden Türkiýe ondan Trans-Anatoliýa gaz geçirjisini aktarmagy Irana teklip edenligi barada hem habarlar çap edilipdi. Ýöne Iranyň Milli Gaz Kompaniýasynyň direktory şolsany ýurdun neft gaz ministriniň orunmasary Hamid Reza Araki bu tekliwe Iranyň meýli däldigini aýdyp çykyş etdi. Munun ozal bu iki ýurdun arasyna gazyň tölegleri boýunça turan gaz dawalary sebäpli Türkmenistan 2016-njy ýylda Irana aktarýan gazyny togtadypdy. Netijede häzir Türkmenistan diňe Hytaý uğru boýunça gazyny aktarýar. Emma bu aktarylýan gaz Hytaýyň ýatyran sermaýe birgizini üzmäge gönükdirilendir. Sözümüzün ahyryna ýatlasyk, dünýäde energiýa serişleriniň bahalarynyň peselmegi netijesinde aglawa gaz eksportundan gelýän girdijlere bil baglayan Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligine üns çekilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň dukanlarynda şol sanda döwlet dukanlarynda ýurdun özünde we daşary ýurtlarda öndürilen agyd we gazly suwlaryň gymmatlanlygy habar berilýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, paýtagtyň dukanlarynda akdaş atly agyz suwuň 11 manat we 1,12 manatdan satylan ýarym litrlik çüşesiniň bahasy şoňlar 2 manat çemesine ýetipdir. Şeýle-de gazly Coca-Cola suwunyň 1 litri 3 manada duran bolsa, indi onuň bahasy döwlet dukanlarynda 4 manat, hususy dukanlarda 5 manada çenli ýokarlandyr. Öň Coca-Cola öz önüminiň bahasyna gözekçilik edýärdi. Onuň önümlerini öz kesitlen bahasyndan ýokary satyp bolmaýardy. Emma häzir gözekçilik ýok. Kola öz önümçiligi üçin ähli çiğmalyny daşary ýurt valutasyny ýurdun daşyndan getirýär.
Häzirki wagtda manadyň dollara bolan öwrülşiginiň togtudylmagy sebäpli olar hem öz önüminiň bahasyny galdyrýarlar. Yerli öndürjiler hem şoňa meňdeş ýagdaýda, emma olaryň pulu daşary ýurt valutasyna öwürmek mümkinçilikleri hasam çäkli. Dip ýagdaýdan ygtybarly çeşmämiz habar berdi. Türkmenistanda Coca-Cola önümleriniň bagasy kompaniýanyň resmi websaýtynda görkezilmändir. Bahalaryň üýtgemeğine degişli maglumaty kompaniýanyň özünden anyklaşdyrmak Azatlyk radiosyna başartmady. Türkmenistandagy suwunyň bagasynyň hem galmagyna degişli ýagdaý bilen baglylykda Türkmenistanyň suw öndürýän kärhanalarynyň hem maglumat alyp bolmady. Şeýle-de şuňlar Aşgabatda esasy azy önümleriniň käbirini satyn almak isleýänleriň nowatlarynyň döräp başlanlygy habar berilýär. Şuňlar hususanda ösümlik ýagyny satyn almak üçin nowatlaryň gözleýilýänligini, emma döwlet bahasyndan satylýan bu önümiň gapdalyndan başga harytlary hem mezuri ýagdaýda satyn almaly bolýanlygyny Aşgabatdaky söhbetdeşlerimiz gurrun berýärler. Her gün ahal ýagyny satyn almak isleýänleriň nowatlary bar. Adamlar döwlet bahasyndan satyn alýarlar, emma onuň ýanyndan esasan geçmeýän harytlar ýa-da möhleti tamamlanyp barýan önümleri hem satyn almaga mejbur bolýarlar. Şeýlelikde arzan diýilip alynýan ýagyň bahasy hususy dükanlardakydan has gymmat bolup çykýar. Dip Azatlygyň Aşgabatly söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmenistan leýsençiler agyz suwunyň we azy önümleriniň gymmatlamagy, milli puluň manadyň daşary ýurt valutasyna öwrülmeginiň nowatdaky kynçylyklary bilen bagly diýip pikir edýärler. Käbir maglumatlara görä yerli öndürjiler üçin manady daşary ýurt valutasyna döwlet kursu boýunça öwürmek şuun kun eleterli däl. Ýa-ni ýakyn Aşgabatda geçirilen we Türkmenistanyň gaznasyna dürli maglumatlara görä 10 we 15 milliard Amerikan dollaryny duran Aşgabat 2017 atly oýunlaryň ýa-ni Türkmenistanda azy önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlap başlandygy we milli manadyň hümmetiniň gowşandygy habar berilýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy gepleşiklerini dowam etdirýäris. Efirde tezbilenmen Sultan Açylowa. Mary welaýatynyň Ýoleten şäherinde soňky 1 ýylyň dowamynda kepek nowatlarynyň emele gelendigi aýdylýar. Işsizlikden ejer çekýän, gün güzerarlaryny aýlap bilmeýän ýaşaýjylar bir döwüm çörek pul üçin islendik gazanç çeşmetini gözleýärler diýip ýetiragyn ýaşaýjy 60 ýaşly meňli daýda aýdýar. Onuň aýtmany görä, mundan 2 ýyl ozal ilat banklaryň öňünde ozal aşamdan nowata durup döwlet kursundan adam maşyna satyn almaga ruhsat berilýän 1000 Amerikan dollaryny satyn alyp, onu gara bazarda ýerläp çörek pulu gazanypdyrlar. Dollaryň satydan aýrylmagy bilen gazanç çeşmetini ýitiren ýaşaýjylar kepek satyn alyp, onu ýokary bahadan satyp çörek pulu gazanmagyň uğruna çykdylar diýip ol dowam edýär. Munyň üçin amatly bolan kepek dukany bar. Mary welaýatynyň Türkmenala etrawynyň galla önümler kärhanasynyň Ýoleten şäherinde açylan dukanynda döwlet bahasyndan satylýan arzan kepek güzerany kyn ýaşaýjylara gazanç çeşmesi bolýar. Ýöne ol kepegi satyn almagyň öz güzaby hem bar. Munyň üçin ýaşaýjylar ozal akşamdan kepek dukanynyň öňünde nowata durup sanaw döýärler. Sanaw ýitmedi, dukany önünde gerekleşip giýjeti bilen ýatmaly bolýarlar. Issa diýmän, sowuk diýmän giýjän ol ýerde geçirýän ýörüýte sanaw düzçileriň bardygyny hem meňli daýda aýdýar. Bir sebäp bilen şol sanaw düzçiler öz iş orlaryna gelip bilmeseler, soňra turýan dawa jenjeli polisiýa işgärleriniň goşulmagy bilen çözüp bolýandygyny hem ol sözüne goşýar. Kepek nowatyna durýan ýaşaýjylaryň kepegiň 30 kilogramlyk gaplanan agdy dikilen bir haltasyny 9 manata satyn alyp, onu gara bazarda 16-18 manat aralygynda satýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Giýjelep nowata durmaga mümkinçiligi bolmadyk. Toğukdur ownukly ýerli mal saklayan ýaşaýjylar kepegi gara bazar narhyndan satyn almaga mejbur bolýarlar. Kepek alyp satýarlaryň aýtmaklaryna görä 9 manata satyn alan bir halta kepegiňi 12-13 manatdan satmaga razy bolsaň, onda onuň dukanyň öňünde hem müşteri ýeterlik. Bir halta kepekden görýän peýtamyz bir gün çörek pulymyz bolýar diýip giýjelep nowata durýan ýaşaýjylar şondan başga eklenç çeşmetiniň ýokdugyny hem aýdýarlar. Dawa jenjelleriň artmagy bilen nowatlara gödekçilik edýän polisiýa işgärleri owgan uşunyň veteranlaryna
Maýyplara nowasyz kepek satyn almagy ýola goýupdyrlar. Munuň üçin owan oşuna gatnaşanlaryň maýyplaryň degişli dokumentleriniň nusgaty talap edilýär. Bu habary eşiten maýyplaryň kepek satyn almaga nowaty durýarlarynyň gün-günden sanynyň artýandygyny ýaşaýjylar belliýärler. Edil dollar nowatlar ýaly nowatlar döredi. Işlerlik, aýlyk, günlüksiz ilat, çörek pulu üçin dürlük gazanç çeşmegini aktarmaga mejbur bolýarlar diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatyň jemgyýetçilik awtobuslarynyň köpüsinde plastik kartlar arkaly tölegleri amala aşyrmaga niýetlenen enjamlaryň işlemeýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Ýatladyp geçdik, paýtagtyň awtobuslarynda indi bir aýa goly wagt bäri tölegleri plastik kartlar arkaly amala aşyrmak düzgüni ýola goýuldy. 1 noýabrdan başlap bolsa awtobus tölegleri 30 teňeden 50 teňe ýokarlandyryldy. Azatlyk radiosu awtobuslarynyň köpüsinde plastik kart töleglerini kabul edýän enjamlaryň işlemedligi we munyň ýolagçylary ýetirýän täsirleri barada aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Diýagdaýyň hereket başlamak awtobuslara minip düşmekdi. Täbir ýetgeşikleri özgörmeleri emele getirdi. Meselem öňküýäli awtobusy ýylkyň öňkü gapydan minip düşüp bolanok awtobusy minen wagtyň diňe öňkü gapydan minmeli. Yine ondan sonra diýilen wagtynda şol awtobusy plastik kartlaryny eltmeli, ol 3 tane plastik kart, biri pensionerlere netlenen, beýleki mekdep okuwçylaryna, üçüncü bir bolsa bir adat raýatlary netlenen plastik kartlar. Ýöne awtobuslaryň aglawasyna plastik kartlary, hasawalyan plastik kartlaryň üstü bilen hasaplaşyp ýetirýän elektron enzamlar işlänok. Diýagdaýym Laýtada şäheriň 16-njy, 19-njy, 20-njy, 37-njy, 38-njy awtobus marşrutlaryny juda köp düşelýän ýagdaý, men öz gözüm bilen görem awtobus marşrutlaryny. Şeýleýärdiň beýleki awtobuslarda da gaýtalanýanyny aýdýar. Aşgabatda o häzir kuwatda tas 150 ýakyn awtobus marşruty hereket edýär. Amanmyrada bu enjamlaryň işlemedliginiň sebäbi barada bir maglumat berilýärmi? Ýolagçylara injel ýeterli bir sowal bermedi isläden bu awtobuslaryň sürücüleri, ol sürücülerim şol işe Türkmenistanyň awtologlar ministrliginiň ýörüýte bölümleriniň görewçilik etmeligini aýdýarlar, hem de öz awtobuslaryny şol elektron enzamlaryň işlemeýärligi hakynda her gün işin tamamlananyna da ýerden awtobus bilen özüniň hereket edýän marşrutyny ýola düşük bolarlaryna da ýol başçylary Laýtada şu awtobuslaryň saklanýan dispenser gullugyny aýdýanlyklaryny aýdýarly, ony biýodör flordan bizde sowatly inžener kadrlary häzir arzyk diýe ýorganyňyza görä aýawladyň. Düýeler adamlara da şeýdi düşündürüň diýip aýdýanlar. Ýöne resmi derejede düşündürüş berýän adam ýok. Amanmyrada plastik kartlardan tölegleri kabul edýän enjamlar işlemeýän bolsa, bu ýagdaý ýaşaýjylara nähil bökdönçilikler döredýär. Olaly bilen bir ýolagçylarda artykmaz maliýe çıktılaryny etmeli bolýanlygy getirýär. Meselem pensionerler ömürne plastik kartlara bir aýyň dowamyny 1 manat geçirip, ol 10 verek minut düşýärmi, 100 verek minut düşýän bir aýyň dowamyny şu 1 manat bilen awtobus hyzmatyndan peýdalanyp bilýärler. Mekdep okuwçylaryň şeýle bir aýyň dowamyny 2 manat geçirip ömürniň plastik kartyny şol esasynda da şu aýyň dowamyny plastik kartda 2 manatdyň hasabyny gitjek ýerine gidip gezjek ýerine gelip bilýärler. Ine şu plastik kartlaryň bilen haraplaşa
amal ediyen enzamların işlemeleri bir pensionerlere, mektep okuwçylaryna göredilen yeňilligi öz-özünden aradan aýrylyp, plastik kartlar bilen haraplaşa geçirmeli enzamın işlemeyen marşrutlaryny, ýani awtobuslarda pensionerim 50 teňäni 50 köpügi tölämeli, mektep okuwçysam 50 teňäni awtobusyň sürücüsine tölemeli. Durmuşda duşýan ýa-da meselem mektep okuwçysynyň ýanyna 50 teňän ýok watanmaz. Ine şu çağrılara da düş awtobusdan bitsen biletçilik bilen ýok diýip awtobusdan düşürilýän halatlarym bolýar. Adamlar egerde häzirki halat dowam etse onda bir aýda bolmanyna 40-50 manat aralygynda diňe awtobus üçin tölemeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde illeşini maýyplan türkmen migrant doganlar suud edilýär. Kiprde işleyen Türkmenistan'da zähmet migrantlaryň arasynda ýüze çykan dawada Ruslan atly illeş migrantyny ýenjip maýyplanyň öňe sürilýän 6 atly türkmen migrantyň inisi bilen suuda çekilenligi habar berilýär. Kipr medpuatyna ýaran habarlarda beýan edilişine görä, Demirgazyk Kipriň merkezi Nikasiýa degişli has bolat sewtindäki bir iş ýeriniň ýatak jaýynda bolýan türkmen zähmet migrantlarynyň arasynda 28 oktýabrda giýje uruşdurýar. Ýüze çykan wakada Türkmen zähmet migranty Altıvay Kadirov inisi bilen bilelikde Ruslan Orunov atly illeş migrantyny erwed edip ýençýär. Netijede türkmen migrant Ruslan Orunowyň çekkesiniň sünkü bilen burnu döwülýär. Yerli medpuatda aýdylyşyna görä, edilen arz şikayetden soň göz astyna alynan türkmen migrant doganlaryň kaziýet işine 30 oktýabrda Nikasiýada garalypdyr. Kaziýetde çykyş eden Kipr polisiniň beren maglumatyna görä, 28 oktýabrda giýje sagat 11-iň ýar tögereginde ýüze çykan wakada güman edilýän Altıvay Kadirov SC atly öz aýaly bilen telefondan SMS arkaly dostluk gurmakda aýplayan Ruslan Orunov atly illeş migrantynyň ýanyna Atahan Kadirov atly inisi bilen baryp onu erwed edip urup ýençýärler. Şeýlelikde olar çekkesiniň sünkü bilen burnunu döwüp oňa agyr şikayet ýetirýärler. Wakanyň ýanyndan tutsak edilen aýplanýanlar hakynda alınıp barılan derňe işiniň dolu tamamlananyny ma'lum Kipr polisi olardan kepillik pul talep edilmegini sorapdyr. Nikasiýadaky kaziýet hem her iki aýplanýan üçin kepil bolanyň adam maşyna 30 000 liradan ýagny 8 000 dollara goly kepillik resmi namalaryna gol çekmegini we türkmen zähmet migrantlarynyň suudi işine daşary ýurda çykmagynyň gadagan edilmek şerti bilen tutsak edilmezden garalmagy arasynda buyruk berýär. Gepin gerdeşine görä belläp geçsek, yerli seçmeleriň berýän maglumatlarynyň çen tutulsa, Türkmenistan Demirgazyk Kipri ikrar etmeýänligi üçin ol ýerde köne türkmen pasportlary öz güýjüni goraýar. Köne pasportly türkmen migrantlar şol sebäpden Demirgazyk Kiprde arkaýyn kanuny ýagdaýda işläp bilýärler. Bu bolsa Demirgazyk Kipri Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň ýykyn edýän esasy ýerleriniň birine urýar. Azatlyk radiosyna bu temada maglumat beren Istanbuldaky hukuk geňeşdarlygy firmalary Türkiýedäki köne pasportly bekanun migrantlaryň kut şeýle sebäpden Demirgazyk Kipre soňky wagtlarda has köp gönükýänligini ölçekýärler. Azatlyk radiosu türkmen zähmet migrantlarynyň ykballary bilen gyzyklanyp Demirgazyk Kiprli degişli resmiýetlerden maglumat almagy synançdy. Adynyň anonim galmagyny isleýän bir organ işgäri Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolup Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynda türkmenstanlaryň aşa köpelmegi bilen biýdüzgünçülikleriň artýanlygyny we türkmen migrantlaryň bekanun ýagdaýlary gatnaşýan dürli jenaýatlary, neşe, ogurluklar hem uruşlar sebäpli ýygyderli suuda çekilýänligini öňe Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň we Istanbuldaky konsullugynyň işgärleri bolsa, Azatlyk radiosyna interwýu bermekden ýüze görüp, özlerine ýüz tutýanlara telefonna
Türkiýede we Kipriň demir gazygyna hiç gili zähmet migrantynyň ýokdugyny, olaryň gezmäge gelen turist türkmen raýatlara dyny. Şoň üçin hem aýdylşy migrant problemasynyň hem ýokdugyny öňe sürýärler. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň döwlet kontrollugynyň hakimiýet buwatynda hem migrantlar hakynda hiç gili söz açylmaýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Şemsulla Akkine benderinde dukandarlyga diýär. Ol Türkmenistanyň getirilýän ýanygyç we beýleki önümleri alyp satýar. Türkmen önümlerini Awganistanda islegen köpdigini Şemsulla aýtdy. Ýöne Türkmenistan bize wiza bermeýär. Şonuň üçin Türkmenistana baryp ol ýerden Türkmen önümlerini bäri Awganistana getirip bilmeýär diýip Şemsulla gurung berdi. Hakkına benderde mana şol ýaňy satyp alyp bölek alyp satyp bolýar sudasy gowy bolança aýlap dusta bendere hakkına 3000 adam şörde işliyorlar, yük düşürüyorlar, yük akelýorlar, maşyna we paýdasy için şörde. Türkmenistanlar bilen hem alyp satyp edip suda bizni gatnaşyklaryňyz bar. Türkmenistanlar hem gelýär şörden, gelýorlar, alkem zat alýorlar, til satýorlar şirketlerden, alyp gelýorlar bolança şörde. Türkmenistan'ın gelýän önümler bärde haýsy önümler gowy alynýar? Önümler meselen selerke delin şörde ba alyp satsaň bolýar. Süýjüdat ba bördi gümrük bolup Kabul diýdi, Mazar diýdi, o çetlere gitýär. Diňe mana şörde alyp satuw ba ýalňyç bolýar, şörden alyp satsaň, şoň bilen köprek pidan alyp bilýäs. Türkmenistan'dan gelýän ýanygyjyň bahasy ýagdaýlymy? Ýagdaýly, azkem arzan tap alsaň bolýar, börde birda pida bil satsaň bolýar. Öňde näme üçin arzan? Siziň özüňiz Türkmenistana gidip o taýdan alyp gelseňiz bäri ol ýagdaýly düşmezmi? Ol ýagdaýly düşer. Börden bildiri Awganistan döwleti bildiri oňa ruhsat beren ýok, hiç geçmäne. Buýda beren ýok. Häzir buýda hiç bermäne, hiç mümkün ýok diýler. Billerem haýyş etýär. Şoňa geçsek, buýda berse, şoňa da alyp satuw edip birda pida alansak. Bir de soň dukanlaryň kireýlerini ähli ýagdaýlymy ýa gelýän zatlar nirä gitdi siziň satýan zatlaryňyz? Billeriň alyp satýarlarymyz ba, til ba börden alyp satýarys 2000 litr meselen 10.000 litr ýa 20 tonna. Ana şunu ýaksatýos, alyos bolar meýmene diýdim, Mazar, Serpul, Anthoy, öz zaprotkasyna şörden litr we satýarlar. Billerden börden lük alyp gidip şundan pidalanýos biller. Sowda gatnaşygy östürmek üçin Türkmenistanyň köp zatlar bere gelse, beriň zatlar o tarap gitse, näme haýyşlaryňyz bar, näme mümkinçilikler dörese? Bizlerem umyt etýos. Ömmämiz bir Türkmen ady bir Türkmen, Türkmenlerem haýyş etýär näme ata öterimiz Türkmenistan billerim şo ýaňa wiza alyp ötüp bilsek, suda satgy için alyp gelsek, börde satsak, pidan alsak diýip umyt etýäs. Mümkinçilik ýok, wiza beren ýok, geçmäne hiç bir mümkinçilik ýok. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Islam döwleti ekstremist toporu New York hüjümçüsini halifatyň eskeri atlandyrdy. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän we ekstremizmi öwrenýän toporuň habar bermegine görä 3-nji noýabrda Islam döwleti ekstremist toporu New Yorkdaky ýüklew gyrgynçylygyny 8 adamy öldürmekde aýplanýan hüjümçüni halifatyň eskeri atlandyrdy. C.T. Angtow toporu Islam döwletiniň Alnaba atly hepdelik gazetine çap edilen bir makalada Islam döwletiniň eskerlerinden biri New York'un köçelerini haşly ýürüýüşiniň gatnaşyjylaryna hüjüm etdi diýilýän habar berdi. 31-nji oktýabrda bütün dünýä Sowda merkeziniň öňki Twin Towers binasynyň ýerleşen ýerindäki Tigri ýodusyny kreyne alındy diýilýän ýüklewi bilen piýada we tigirli ötüwçilere hüjüm eden 29 ýaşly Özbekistanly immigrant Sayfullah Saýipow terrorçuluk aýplamalary esasyna kadiýet jogapkärçiligine çekilýär. Prokurorlar Saýipowyň Islam döwleti toporundan ruhlanan onu boyun alandygyny we ödeden işinden hoşaldygyny hatda hüjümni polisiýa tarapyndan yaralanan soň bejerigi alýan hastahanasyndaky otogyny ekstremist toporun garawaýdygyny asmagy talap edendigini aýdýarlar. Polisiýa Saýipowyň Islam döwleti toporunyň şeýle ulaw hüjümlerini nädip amala aşyrmalydygy dogrusyna internetde ýaýradýan görkezmelerini berk-berjay edendigini aýdýar. 2-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň hüjümçe ölüm jezasynyň berilmegine gaýta çağırış etmeginden soňra Islam döwleti Saýipowy eýe çykyp başlady. Şol bir wagtyň özünde Trump'yň soňky ýyly ýyzyna ýazan tweetlerinden ma'lum boluşyna görä, prezident Saýipowy Birleşen Ştatlaryň Kubanyň Guantanamo aýlagyna ýerleşýän harby türmetine goý bermekden el çekenemeň diýär. Saýipowa garşy goýulan iş boýunça alınıp barlayan kadiýet işine prokurorlar günä bildirilýäniň
İslam döwletinden ruhlanan onu güwa geçýän suwutnamalary ündüçekdiler ýöne New York'un häkimi we beýleki resmiler onun İslam döwleti ekstremist toporundan täsirlenen ýangy möjük hüjümini amala aşyrandygyny aýdýarlar. Qadiýetin kagyzlaryny agdalýan özbek immigranty öz telefonuny İslam döwleti toporunyň tutuglary ganhorçulukly öldürýän şekillerini görkezýän propaganda suratlary we videolar saklandygy aýdylýar. Suudun dokumentlerini FBI'nin agenti Tayri hastahanada sorag edilen Saipov'un telefon arkaly tomoşa eden İslam döwletiniň videolaryndan ruhlanandygyny we onuň hüjümi mundan 1 ýyl ozal meýilleşdirip başlandygyny aýdandygyny agdaýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.